Rusiyanın Sankt-Peterburg şäherinde daşky gurşawa gödөгçilik edýän Greenpeace topary özüniň tutulukdaky agdalarynyň käbirleri üçin girew puluny ýatyrandygyny ma'lum etdi. Aktivistler Arktik deňizinde Gazpromyň newit işlerine garşy protest geçiripdi. Tutulukdaky her bir adam üçin 2 milyon rubl, ýagny $61.000 möçberinde girew ketip denildi. Sentýabr aýyndaky protestde 28 aktivist we 2 jurnalist tutuk edildi. Moskwada suratçylar Greenpeace toparynyň Arktik deňizindäki protest mahaly tutuk edilen suratçy Denis Sinyakowyň haýyryna öz işlerini auksiona çykardylar. Auksionda 400.000 rubl, ýagny $12.000 töwereginde pul terişletini ýygnamak başardy. Bu Sinyakowyň suratlar albomuny çykartmak üçin harçlanar. Rusiyanın Krasnoyarsk şäheriniň suda jenaýatçy toparyň ýolbaşçysy Sergey Sapogy we onuň 2 şäherigini ömürlük türme tutulugyna hüküm etdi. Olar 2010-njy ýyldaky köpçülikleýin adam öldürmesi üçin suda edildiler. Jenaýatçylykly toparyň wekilleri bir maşgalaryň ähli agdatyny, sultanda 4 tany çağany hem öldüripdi. Kabulda 21-nji noýabrda başlayan loýjyga, ýagny ýokary geňeşiň mejlisiniň öňüsiresi Owganystanyň polisiýasy barlyk gödükçilik nokatlaryndaky hüsgärlik derejesini artdyrdy. Loýjyga 3000-a goly tire ýolbaşçylary we beýlik Owgan liderleri gatnaşyp, Amerikanyň goşunlarynyň ýurtdan çykarylmagyndan soňraky ýagdaýlar dogrusynda maslahat ederdiler. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanış bolduňyz.